Mesele ýok. Mesele ýok, alama Hudaýdan geç muň üçin. Hiç şey. Garaş häzir. E gije adamlar ýatyda o bir munt garaş häzir dözemokda ýo adamy haýyşt etme. Näillo äş äş äş. Men bir almaly lan, şulan biriniň başyna bela da. E senem bir alara ena. Ena Geldim da. Bu bilen da yok. Şunam şunam geldim diýip maşynyň aş yzyna oturdara ya. Men maşynyň yzynda oturmaýan, ýes şto men öňünde oturýan. Toýa toý garyndaşlaryň toýuna zadyna da gitse uruş edip goýar masgara eder o bular. Daş ede görsün. E bizar etdiler o bu goltuklary bar efiro gel hudaý otuza çenli zat etýän. Hä garaş. Näme oturasyn? Nomer aýt diýýä dur bir mut şammy dur aýdaýyn yslamyň nomerini. Garaş. Be. Ha. Aýban utum sen bärde aýtma. On bäşlik reklama nomeriň bara seň tam tiktokda. Ha şu profildäki reklama nomer okbaýsyn o. 65 21 65 21 15 61 ýok şu bu kim aý? Sen şu efirdäkiler oklatsa görüp maçynyň oklamaýa bärdäkiler o. Evet, men men sözüm ýykmaýa hiç kim. Ýok, efirden diläp otyr abla. Evet, Sen ýa- oklatsak näde bar başla. Kafeňiz ýokmy? Magazin ýok, üzüm soraýa. E, adamlar araňyzda gaýrat ediň, kimiň magazini barsa şoňa pul oklaýsyn, dostawka ugradaýsyn da, gaýrat edäýiň. Telefon magazini ýokmy? E, ata geda. Hudaýa gaty şerraýa bu ya üstüniň degeme diye gülüp oturmaly bolup oturşuna. Hudaýa men ýomutda ýöne ýom ýomutda münýärler görmedim o. Gerek Indi özüm da. Pulunda ne etçi de ýarar sana da Garaş şeýle bol. 65 21 İslam nomeri. E biriň doklaň ya hemmäňiz okka 300 manat geçse yzyna 200 manat doklaýaň e. Oklama ýaly diýýän 10 manatdan habar alsana kime oklasyn pul? Saň seň sözüňden. 65 21 15 61 Geçýädir gel. Sen özüň ok. Ýo ýo eý eý gerekkä geçýädir gur zat ýok. Men seni tanaýan. Oklady biri şu wagt al. Sag bol ýaňky oklan kim bolsaňam. Saňa okladylarmy? Saňa okladylar şo nomeriňe 100 manat. Oklanaklar diýen ine ine ine. Dursun emele. SMS-ni ben udarit edip göndermem görkezemez. Däneýin. Boş ok, okman pul oklan adam yok. Bolça. Geçdimi oklady o, iki adam oklady. Ay sen ne şo ýazylýan zadyna niýe oklanaklar diýen dagam oklamady da okladyk. Dogrymy? Hawa 10 müň dollar okladyk diýdi, 10 müň dollar okladyk bolýamy şonuň? Oklar. Aýdy, bir donatyň, bir donatyň maňa ýazýa, aýt şoňa şo ortak barmagyň diý, dykaryn diýdä, kim donatyň bolsady şo ýazýa, şo elime sms ýazýa, özüni kiçeldip. Näle? Meň donatorlaň maňa ýazýa, pul oklaýyn diýip menden soraýarlar. Nomeryňy berensiňdä. Men nomer beremok, tanamok kimdigini, nomer beren bolsam mende bellenip durardy. E şo 100 manat. Bar onda bar ýüzüň bar ýüzüň makiýažyny ýuwaý gowy jetde bar. Bar diýen bar. Bol onda bol dastaw getirip beräý bol. VK-dan bol. Uý Ne VK-dan. VK ne gije VK işleýärmi? Zatda VK işlene. Serim hakyky wah şo söz diýip bolanok Mişko şu efirde otyryn-a. De bir bir man Serim geldi bir man. De bir man Ýada geldi. oklaýa dur dur ýada oklaýa utanok indi dur bir mun. Dur bir mun. Ýada. 65 21 65 21 15 61 100 manat bile yzyndanam şuny oklaýaň-da gapdalyndanam. Korobka salyň. Ýadyň özde maşyna benzin guýmaýar, maşyn benzin ýok, puly ýok. Özi zordan gezip. Ýa-da men saňa özüm benzin guýup berýän. Şähere gelseň maňa jaň et arkaýyn. Zaprawka menden. Ýa-da şähere gelseň muny tapyp bilmeýäň ho. 65 21 15 61. Şähere gelseň tapdyrmaýan. 65 21 15 61. Ýa-da pahyram çyny bilen çyny bilen ynanyp bar näme edip otyr. Hana geçýädir. Bir man dokladyk diýe indi diýä 99 mak galdy diýe. Karoç adamla bir gün näme boldy diýdi. Mun bile oýun oýnadym. Bulamma 300 manat Teň okladam hiç. Üç manat okladym diýe biri. E, oklaýan adam ýok. Selbi bol, bol bir oýun oýna gitjek bol. Soňky oýnumyz dogrudan guý meň üçin soňky oýun bol. Bir manat diýe sopra. Bir manatdan diýe sopra diýdi işe. Ýok, ýene bir manat oklaýar. E, bol dediň-ä. On sen okla. Myşka. E, 50 manat oklapdyr a biri o. Hawa geçip dur ýazgy diýip myşka. On teň oklapdyr bir. Ýu Hudaýa 100 manat okladym diýä ýa-da şo 50 gonda 50 50-den geçip durandyr häzir. Ay bolak bar bolsa kimiň haýyr sogap üçin oklajak bolsa profil şey tutýar. E bir manatdan oklasaň günde müň adam bir manatdan Gel 100 manatam dahut karoç kabul bolsun. Men üçin soň koýundyr, men üçin soň koýundyr. Gana oglanlar. Men üçinem soň koýunmaly utsaň. Şu iki kişi wagt kimden. Sadakam bolsun diýe ýadaw. Ýadaw sadakam bolsun. Ýa-da sen sadaka ihtiýajym ýok, jezamy aldym-ow. Hany onda? Bas. Gel. Kabul et-de. Bas, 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 bas. Hakyky. Ýa-da betje gowy jeza berjek ýaly şu utýana ynanaýda ýadyndan çykmaýa öňňünki ýaly. Laýk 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 podlitse indi adam indi adam oklamasyn men atdym boldy boldy geçdi oklamaň hiç kim oklamasyn. Allas. Ä iş. Bol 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 laýk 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 podlitse. Ara. E men düşünemek o çyndan hem şo ýada oklap otyryn pul seň üçin. E ýadowyň özi zordan gezip ýör a. Nä, ýadawam, näme, ýadawa çörek pul berdiňmi? Ýadawyň bak gününi gördüňmi? Ýadawyň öýünde ýaşap gördüňmi? Ýadaw bilen oturyp gürrüň. Edil ýüz barlap hadi bol taka birki günläp şeýdip agyryny alaryn ýadaw. Sadaka berdiňmi? Sen ýala kwartirant ýaşanok ol. Öz öýi tüneginde öz ýurdunda ýaşaýar. Sen-ä kak budda öz öýüňde ýaşaýaň daýy. Hudaýa şu daýzam goýunda ýaşaýan Hudaýa şul sen ýaly kwartirant däl. Ýes şuda maşgalam bilen ýaşaýan. Kwartirant ýaşaýan. Menden başgada näçe adam kwartirant ýaşaýar. Aý men saňa diýýän başga adam başga adam ýadawa at dakanok kemsidenok. Eý daş edewerdin eý bädir. Muny bara dille o hiç ýer alyp bolýok. 104 164 3 x 3 x 3 x 5 x ne gaýrat et 3 x alyp çykaryň olanlar 464 3 x açdylar aý bile ne sewen geldi 3 x-de gaýrat et hemmämiz bile 22 dolmaz şol şamaç hoş geldiňiz hemmämiz bile 3 x 3 x Elligimiz ýok, elligimiz ýokdur oglanlar, 3x. Seven maraşly. Bas, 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 bas. 3x'in soňky sekundyna pusy bardyr, aýdaýyn. 3x, 3x, bas, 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 22. Ellik bar sende perçatka 22, perçatka bolsa bul bul ugrady aýda. Bulut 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 agam bulut. Bile pusula aka aka aka. Hakan 17. Abi çekil. Slider çek şuradan tutun. Hakan! 3 x 3 x ay ay ay. Agam pusu bardyr. Ýaman! Soňky oýun, soňky oýun, soňky.